Yeah, okay. Bu GFP 24. Yeah, okay. Günüm geler mikrofonum düşmanlara yara olur çağunum doyumsuz el nanı tapsa şoňa oňar käbirlerem keyfin tadlap her gecede içer doňar ýaşdaşlarym top oýnandan men mellekde etdim ýogary öküncüm ýok inancym bar wagt diýsen geçdi tit Thomas Pasty oto uçurtma geçdi ýene 50 üýt tek aýdamda boyun kiçi diýip göwne değdi gyl soňra kime ädemäs ýöremeýär aýakdyýs mani görläp repim üçin wagt öýdürmek ýok ahir durmuş mani menem munna küllü türkmene tahir düşünmedim ýönün ämçin sen bir dälemer şahyr garalama deplerim ýok durmuş sahifam tämil beden terbiýe tapawynda geymek islerdim mayka çağa çykkan 20 manat gadar et ýardım aýdy aýjak bolsaň çağalykdan çuňur travma bardy ýöne welin peýdasy ýok başga aladam marka 3 warka 4 ýok diýip baý çağasy kimsin ýa göwnü aýlar yetkinjekkä birilerini öýkün ýa ýok diýenler ýurdum owaň çağasyna görsünler ol çağalar bagdy pulsuz göýe öýde şowhunma. Yeah.